Salam. Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan haberler gepleşemizin mehriban tomoşaçıları. Gepleşemizin təbi fanısı ve global pandemiyadan alınan halkara uçar biletlerinin möhletlerini uzaltmak, Türkiye'den Aşgabat uğru boyunca qoşmaça yürütü uçar qatnağı baradaki haber, şeyle hem halkara uçar biletlerini online satın almak baradaki mağlumatı yetirir. Hormatlı tomoşaçılarımız, gelinini haberlerin cikmecikleri bilen tanışalım. Türkmenistan aviakompaniyası 2020 yılın martından satın alınan halkara uçar biletlerin ulanış möhletini 2023 yılın 25 martına çeyin uzalttı. Çeklendirme sebepli biletlerini ulanıp bilmedik yolcular bu biletlerini hiç yıl qoşmaça tölemezden 2023 yılın martına çeyini çalışıp bilir. Biletin təbi fenesi 2023 yılın 25 martından sonki fenenin öz içine almalı değerler. Şeylelikte 2020 yılın martına çeyini bilet satın alan yolcular çeklendirmeli sebeple qatnav yatırılan olsa bu biletini muğut ütgödüp bilirler. Yönü ütgödecek biletinin fenesi 2023 yılın 25 martına çeyini bolmalılar. Türkmenistan aviakompaniyası hazırki vaqtda Dubay'ı, İstanbul'u, Kazan'ı, Moskva ve Frankfurt'da adatı qatnavları amalaşıryanlığını size bilirsiniz. Mehriban tomoşaçılarımız, Türkmenistan aviakompaniyasının web saytına berilen mağlumata göre daşar yurt uğurları boyunca biletleri hem online satın alıp bolýar. Aviakompaniyanın web sayti turkmenistanAirlines.tm. Yeni bir mağlumat, hazırki vaqtda 2023 yılın yanvar ayı boyunca hem aviapetekler satılýar. Hormatly tomoşaçylarymyz, ma'lum bolşýaly Türkiye Respublikasynyň Türk Hava Ýolları aviakompaniyasy Türkmenistan-Türkiye uğru boyunca adaty uçar gatnawlaryny ýola goýdy. Bu gatnawlar ma'lum bolşýaly İstanbul-Türkmenbaşy-İstanbul uğru boyunca hepdede 2 gebek amalaşdyrylýar. Türkiye'nin Türk Hava Yolları aviakompaniyası 2022 yılın dekabr ayından başlap bolsa Duşanbe, Çarşanbe ve Anna günlerine adat uçar gatnawlaryny amalaşdyrar. Adaty gatnawlaryň amalaşdyrylýan döwründe bu aviakompaniya ýürüti gatnawlary hem yerine ýetirýär. Ýadyňyzda bolsa noýabr aýyna öňüm bir näçe ýürüti gatnawyň bardygy baradaky habarlary size ýetiripdik. Belemeli zat. Bu gatnawlar adaty gatnawlardan daşgary goşmaça gatnawlardyr. Ýagny Türk Hava Ýolları adaty gatnawlary yerine ýetirýär, emma goşmaça ýürüti gatnawlary hem amala aşyrylýar. Ýürüti gatnawlaryň Aşgabat uğruna amala aşyrylýanlygyny bellemek gerek. Türk Hava Ýolları aviakompaniyasynyň beren maglumatyna görä İstanbul-Aşgabat uğru boyunca 26-28 noýabr aralygynda ýürüti gatnawlar guralar. Teze maglumata görä 26 noýabrda yerli wagt bilen 11:30 İstanbul-Aşgabat uğruna ýürüti uçar gatnawy amalaşdyrlar. Ýygyna bolsa şol gün 18:45-de Aşgabat-İstanbul uğruna uçuş yerine ýetiriler. Beýleki ýürüti uçar gatnawy bolsa 28 noýabrda yerli wagt bilen 17:00 İstanbul-Aşgabat uğruna ýygyna bolsa 29 noýabrda gije saat 00:15'de Aşgabat İstanbul uğruna uçuş yerine ýetiriler. Mehriban tomoşaçylarymyz, Türkiýe gitmek üçin viza ýagdaýy. Ma'lum bolşýaly, hazırki wagtda Türkiýe gitmek üçin Türkmenistan raýatları üçin viza almak hökmanydyr. Şonu öň hem habar berişimiz ýaly Türkiýede ýaşamak üçin ýa-da zähmet çekmek üçin hereket ediş möhleti dowam edýän ruhsatnamasy bar bolsa, onda Türkmenistana gelip gidýän raýatlarymyz üçin viza almak zerur däl. Şeýle hem käbir ýagdaýlarda transit geçmek üçin hem viza almak zerur dälligini biziň saytymyzda ýerleşdiripdik. Bu habarymyzy okap bilersiňiz ýa-da Atavatan TV YouTube kanalyna tomaşa edip bilersiňiz. Ýokarda azalan ýagdaýlardan başga Türkiýe gitmek üçin viza almak zerurdur. Türkiýe viza merkeziniň vizalaryň görnüşlerine görä zerur resminamalaryň sanawyny saytymyzda ýerleşdiripdik. Mehriban müştaklarymyz, viza almak üçin gerekli resminamalaryň toplamyny Aytak ýübileyni çatyrynyň uğruna Ryswal bankyň ýanyndaki A blok binasyna ýerleşen Makul hyzmat terjime merkezinden terjime edip hem biljekdiňizi ýatlatmak isleýäris.
Hormatly Atavatan TV YouTube kanalının tamaşaçıları, eger de özüňize gerekli peýdaly maglumatlary almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkary jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saytynyň okap bilersiňiz. Şeýle hem Atavatan TV YouTube kanalyny iwarlamagy dowam ediň. Gepleşiklerimiziň inniki sanyna görüşýänçek hoş sag bolun.